Salam dostlar kanala hoş geldiňiz. Ine nesip edenden düýnki toýa görensiňiz ýükledim. Ine bu toýam bilen öküzli bilen 2 sagatlyk dam bar. 1 sagatdan bölüp 2 sagat edip ýüklärim munam internet kafede ýükläpdim sebäbi wagt uzagrak bolansoň aňarda ýükläpdim. Kanala agza boluň laýk goýuň şular ýaly göreş açjaman toý maşyn bazar gelmez isleýän bolsaňyz biz bilen galyň. Nesip bolsa bizde wideo köp bolar. Indi kamerada gowja kastyny edip çekerin. Özüm ortada çekip başladym. At tutulan pälwan gelmeli, at tutulan. Mekan pälwanam alýas, senem alýas bir tarabyna. Myrat bilen elleşeň, göreşeň. Myrat tawus çerkez ýylanly. Toý açar pälwana Myrat pälwan ýylanly tawus çerkezden, garşydaşy Ýeňişden Mekan pälwan, ofiser pälwan. Hormatly adamlar şu toýumyzyň açylyşy üçin edýäs şuny. Myrat aga, zorlap pälwan çykarma, öz islegi boýunça gel. Güýç, güýçmüşi? Görogludan Serdar pälwan, Resul pälwan gelmegini haýyşt edýäs. Soltanmyrat agaň döwletli ojagynda Göreşmegiňi haýyşt edýäs gel. Ine bir etrabymyzda tanalýan beýik adamlaň biri Näzim Ödaýewiçiň döwletli ojagynda tüýs adamlar toýlar gutly bolsun daýym. Bereketden dolup dursun saçaklar, perzende zar bolmasyn gujaklar. Toý tüssesini küýsäp giden ojaklar, ojaryň ody bilen gazan atalsyn. Şu toýa gelen adamlar hemmäňize toýdan ýetirsin. Göreşiň pälwanlar. Iň owadan emelleriňizi görkezmeli, ýokary derejede emelleriňizi görkezmeli, türkmen milli göreşine mahsus bolan emelleri görkezmeli. At tutulanda gelsin Resul bilen Serdaram çagyr. Resul bilen Serdar, ady agzalan pälwan orta çaltrak gelmegiňizem haýyşt edýäs. Adyň tutulansoň pälwana gelmeli. Menä tanýaňyz hemmäňiz. Meň ýagdaýymam bilýäňiz hemmäňiz. Hadi Serdar nirde Serdar. Adyň tutulansoň gelmeli. Gel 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 orta. Gel bärräk gel Serdar. Gel gel. Göreş pälwanlar ine hormatly adamlar ortadaky pälwan Mekan pälwan ak eşikdäki pälwan Garşydaşy, hawa, Myrat, Myrat pälwan, Ýylaly sag Çerkezden, garşydaşy Mekan pälwan. Ikisem ýurdumyzyň birnäçe gezek çempiony bolan pälwan, Mekan pälwan. Ýeňişden Aýdogdy Gaýyrdara başlygyň inisi Radnoý. Üstünlik arzuw edýän, göreş, Myrat pälwan, Ýylaly sag Çerkezden. Sag Çerkeziň nebereleri. Pälwanyň dykgadyna, Guşagyňyz bolmasa orta çykmaň, oturan ýeriňizden turmaň, gelmäň orta. Guşagyňyz bolmasa gelmäň. Berekella pälwan gözüň aýdyň, ber baýragyny. Al nesip etsin. Gel Nygmat. Finala baryp ýykylanda da o. Baýragy bar. Goýmalyň, ikinjinem goýman dagy. Saklagan. Bugdaýlydan boldy pälwan, bugdaýlydan. Berekella, pälwan gowy. Bärräk süýşünjek şu ýerde. Gel bärräk, ikiňem gel bäri. Serdar, Resul, gel bäri. Gel şu ýerde göreş. Çykarýan bolsaň çykaraýyn. Myrat aga daňyp ber, närazylyk bolmasyn. Ine şu adamlar türkmen milli göreşimiz 5000 ýyllyk taryhy bar. Ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän bir sungat derejesinde görüpdir ata-babalarymyz. Howlukman tutup, howlukman Türkmen göreşini Bol adamlar. diýmedem gideňiz ikiňiz. Bol diýmedem gitdi. Serdar bolduňmy? Resul bolduňmy? Kak arkasyndan kak. Arkadan kaklança gitmeýäňiz sag bol. Atadan ogla bir miras gel geçip gelýän göreş türkmen milli göreşimiz adamlar. Türkmen aga ogul perzendi bolsa pälwan bolsun diýip arzuw edýändir adamlar. Göreşiň pälwanlar. Toý açary göreş. Berekella. Berekella pälwanlar. Göreşiň pälwanlar. Emelleriňizi ýetik galyň. Şu gün bar-a Soltanmyrat agaň toýunda emelleriňizi ýetik galyň. Ýykylsaňyz-da baýrak beriljekdir. Owadan göreş görkezseňiz ýykylsaňyz-da baýrak beriljekdir. Ine, Näzim Ödaýew bir belli adamyň toýunda göreşdiňiz. Göreşiň pälwan. Göreş Mekan, göreş. Ýykylsaňyz-da baýrak beriljekdir, Myrat. Göreşiň. Öz göreşiňi görkeziň. Ine adamlar, ortadaky pälwan Myrat pälwan Ilaly sag çerkezden, garşydaşy Mekan pälwan ikisem 74 kilo agramynda Türkmenistanyň çempiony, öňem kän göreşen pälwanlar. Şoň üçin biri-biriniň emelini bilýänler Göreş şoň üçin saklap durlar. Haýsynyň ýykjagy ýykyljagy belli däl ikisem mynasyp. Ofser bolup işýä Mekan pälwan. Konserwe iýýä konserwe. Awa propiskasam üýtgedi, Aşgabatdan gelin alanam şo ýana bellendi. Düýn haýyşt etdi düýnki uly toýda. Göreş pälwan Myrat. Mekan göreşseňizä Myrat. Saklap durmaň. Neme ulyň baýragy döwletli ojakdan bir sany mal berýär. Öküz baýrak berýär. Şoňa göreşjek pälwanlar taýýar bolup bir ädim öňe süýşäň. Guşaklaryňyz zadyňyz bolsun ýanyňyzda. Bolmasa oturan ýeriňden turmaň, gelmäň orta, guşaklaryňyz bolmasa. Ula baryp ýykylan pälwanyňam baýragy bar. Düýe bäsle, öküze bäsleşip ýykylan pälwanyňam baýragy bar. Iki mutdan iki el berýär. Iki mutdan. Mekan, göreşseňiz-de Mekan. Myrat pälwan boldy, ýylan sag çerkezden. Berekella pälwan. Baýrak nesip eder ýa düýn ýykdy ony hemmämizem biles. Ýöne nesibe, göreş çalyş nesibe bolýar o zatlar. O zatlary aýtma. Uly pälwan bolsaň, döwletli ojakdan bir sany mal baýrak gelýär, şoňa gelmegiňi haýyşt edýäs pälwan. Çagalar ortadan aýrylmagyňy haýyşt edýäs. Uly pälwan bolsaň, döwletli ojakdan mal baýrak berýär, şoňa gel. Ine, hormatly adamlar, şu Görogludan bir pälwan gelýän ekeni, şoňam gelmegine garaşyp dur, ine şu etraba girdim diýýär. Şonam alýas, şony dykgatyňyza ýetirýäs. Ýakynlapdyr ine, etrap swetofora geldim diýýär şu wagt. Hany Goçmyrat dagy nirde? Gahryman pälwan. Neme? Goçmyrat dagy nirde? Oňa jella ikinji tapgyr çagyraýyn bir. Janly baýragamy? Gel onda, oba, janly baýraga bäsleşjek geliň. Janla göreşjek pälwanlar. Ýaş pälwanlar alalım. Ýaşlar alaý. Ýaşlar al, diňe ýaşlar al, ýaşlar. Ýaşlar al, ýaşlar. Öň ikä göreş berenler al. Dur dur göreş. Gel. Gel ýaşlar, ýaşlar gel. Gel gel. Jalla göreşjekler gel. Ya ula, ula göreşe, ula göreşenler gelme. Ula göreşenler gelme. Öň ula göreşenler gelme. Ula göreşenler gelme. Ula göreşenler gelme. Ne hormatly adamlar bir etrabymyza tanalýan ýaşulularyň biri Näzim Ödäýewiň döwletli ojagyna jemlendik adamlar hemme doganlar bolup türkmen milli göreşini sarpalap uly baýraklar goýup otyr. Gaýrat ediň pälwanlar. Hemmäňiz üstünlik arzuw edýäs göreşmeli pälwanlar. Boldy ine bular göreşýär. Gel gel biz alma. Yok yok gal o. Ula görüşmüyorlar başka. Yok ula görüşüyor. Bol onu. Jalla görüşün. Kim görüşen bu? Oğlanlar gelsin mi şunu görüşerler var yok görüşmüyorlar var. Jalla görüşün. Jalla bäsleşe de. Şuna jalla bäsleşe. Gahryman pälwan geldi. Hormatly adamlar Eýran şäherinde, Eýran döwletinde Aziýanyň çempiony bolan pälwan bolan Garaşly geldi. Alýoş pälwan geldi gör oldu. Ya buna görüşsün gahryman olsun görüşün. O ne anlatıyor? Yine gel ya oğlanla gel. Ana Alyoş var Alyoş. Al şuna jalla bu. Tok, sakat durmadan da. Goýber, goýber. Aydanı etmedi de ayır. Aydanı etmeyeyim ayır. Aw. Canlı bayramlar, görüş. Şurada olan ne mi? Gel ver. Eminler aldılar ama. Goýber. Koy ver, koy ver. Geldin o da gelsin. Kiyemiş ikine. Haydi. Kiyemiş. Tahta kabuğunu. Gel buraya. Oldu görüştüm. Onu ikisini ver birlikte. Görüş. Görüşün pälwanlar, görüşün. Nygmat pälwan Garaşykdaky. Kamunadan Durdy pälwan, Ýeňişden Allajan pälwan boldy. Garşydaşyny Nurgeldi pälwan boldy. İkini ver bak. Destan pälwan Garaşykdaky. Garşydaşy Göroguldan Alýoş pälwan. Bir jalla ýasaşan pälwanlar. Görüşün, görüşün et galyň şun. Emelleňiz et galyň. Soň arman etmäň. Şeydahım bolsa efendim. Al. Görüş. Finala çıkan Ali, finala çıkan. Aylo, o, aylo. Bir canlı bäsleşi adamlar. Canlı bayrağına bäsleşi, ortada pälwanlar. Görüş. Alyoş oldu mu? Ne bir yurdumuzda Türkmenistan'ımızı belli pälwan, Allajan pälwanyň ogly bilen Nurgel pälwan ogly görüşýär. Berekella, Nygmat pälwan boldy. Alýoş pälwan boldy. Goýber, finala goýber, res goýber. Koy ver, koy ver. Bayrak. Cemre goýber. Görüş, görüş. Alýoş pälwan gör oldun. Ine şun Soltanmurad ağam döwletli ojagyna ýörite şo gör oldun. Bir ýol tutup gelipdir. Alýoş pälwan Oluyor mu? Garşydaşy Nygmat pälwan kamunadan. Hop, Tapal yok. Ferahat pälwan geldi ne? Türkmenistanyň 12 gezek çempiony geldi. Yani bular okula bäsleşenden. Özleri razı olsun. Özleri. Özleri razı olsun. Qaytadan bir puan oldu. Oldu mu? İkisinden de Oldu doğru. mu? Al kakıldı. Ona bay. Alýoş pälwan boldy. Bir baýram, canly bayram. Nesip etsin. Nesip etsin. Pälwan. Berekella. İnan. Alýoş pälwan. En sonunu. Berekella. Alýoş pälwan. Ay, onun astaran mı? Al nesip etsin. Pälwan bolsam. Nesip etsin. Kolay görüşecek pälwanlar orta gelmeyi haýyş dedi. Ne diyor? Şolarım itlegi boyunca ula Sen boyunca gelir. geliyor meli, o o geliyor meli. Pälwan bolsa orta gelmeli. Özüne gözün yeten pälwan bolsa orta gelmeli. Ine Muratcan pälwan geldi. Bizim Türkmen toýlarynyň bezegi Muratcan pälwan geldi. Berekella. Bizim öz welaýatymyzda uly baýraklary düýäni öküz alyp beren pälwan ýykylmadyk Muratcan pälwan geldi. Araman 175 kilo 300 gram geldi. Sen aydın görüşüyorsa oldu. Görüş. Gel görüşü diye. Görüşü diye. Cemin. Gel Murat Darius. Yönüm ben 10 bilen düştüm, 10 bilen düştüm. Bakana olacak kadar şu atsa. Tahtalı atsa şu yana. Bol onu. Göreşiň. Tagta näçe? Gel ýolny beýle et. Ýolny tutmasa. Türkmenbaşy gel şu göreşiň buradan gel. Murat aga, toba, hiç kim diňleme daşyny. Özüňiz çatyp goýberiň boldy. Bijede diňe täk bolan ýagdaýynda göreşdirýäňiz. Pälwanlaryň dykgatyna şu emiriň aýdany bilen bolýar. Men oň bilen göreşjek däl, muň bilen göreşjek däl diýýär, bolmaýar. Mekan, Mekan, aý Mekan, goý onuň hereketini goý, goý. Şonuň aýdany bilen bolýar. Gaýrat et Mekan, meň okuwçym-a sen. Gaýrat et. Myrat pälwan gel orta. Eminiň aýdany bilen bolýar. Sen tu. Eýle beýle gürrüň gerek däl. Gel orta. Näçe pälwan boldy? Üç. Parahat pälwan gel orta. Näçe pälwan boldy? Indi göze, indi göze. Häzir şu üçüňiz göreşeňiz siziň. Biriňiz çykyňyz orta. Şu üçüňiz göreşeňiz. Düşündiňizmi? Üç bolup göreşeňiz, häzir biriň orta çykyňyz. Biri. Ýok, üçüňiz aldyň häzir. Düşündiňmi? Häzir siz üç bolup göreşeňiz, änäme soňuna galan göreşjek däl. Üçüňiz göreşeňiz, biri çykyňyz. Ýok, bar ýok gidin. Bar ýok gidin diýýär. Şunu var ha. Nime tok? Tok. Tok Murat aga. Hiç kim diňlemäň siz pälwanlary diňlemäň öz edeniňizi özüň görüşdireymi? Murat aga. Men bilmän durma. Tok. Nätdiň? Gel. Hırrı. Gel beri. Güçlü görüş. Parahat neme bilen göwre deňräk gelýär. Bezirgen bilen. Parahat Bedirhan bilen görüş. Tak. Görün ne olup var. Kahraman bilen mekan görüş. Allah Murat bilen Alyoş görüş. Geldi silen tekten görüş. Boldu davay görüş. Çatıl görüş. Alan arasda görüş olsun. Arasda. Aýlanýar zaten. Plandan hiç. Şah Murat Pälwan Ýylaly sag şerkeden. Neme ağam? Sen ayrılman kaçtı dedi ortadan. Görünce belli ne milli o adam. Arkasına kaka o. Üç bir görüşdürip görer ýaly diýip. Öküz süymezse şey adamlar şular. Sünnet kadını ona sorap yani. Aile görüşünü geçecek görüşün. Görüşün Pälwanlar görüşün. Olary gözlemeli. Tok. Yine Murat Ağa'nın yanına Pälwan. Ayın Pälwan, dünkü Aşgabatda görüşte mal bayrağını yoğulan Pälwan Yılan 88'in görüşte Pälwan Alim Pälwan, karşıdaşı Muratcan Pälwan. Öz yerli Pälwan'ı. Elini, elini otur. Alim Pälwan adamlar. Yine Muratcan Pälwan. Alyoş buldun mu? Allah Görüş Pälwan'ı. Azap. Görüş, Allah Murat Pälwan bilen Alyoş Pälwan. Ağıştak Pälwan, Allah Murat Pälwan, täze durmuşdan karşıdaşı Alyoş Pälwan. Mehmet o. Öküze varýaňyz pälwanlar, öküz baýragyna varýaňyz, görüşün pälwanlar. Destan pälwan, Gelç pälwan. Güneşdäki Gelç pälwan Şamakdan karşıdaşı ýeňişden Destan pälwan. Görüş pälwanlar. Hemmäňiz üstünlük arzuw edýäs. Görüşün. Sizem daňyş koyun aklıma. Şun Näzim Ödäýewiçiň döwlet ojagynda görüşmeýän pälwanlar, beýik adamyň toýunda görüşmeýän. Emelleňizi etip galyň şu. Aldım. Ezmele bitti. Akky pälwan boldy. Ýylanly Sabyş Çerkezden Akky pälwan boldy. Berekella pälwan, öküze dalaşgär bolduň. Pälwanlaryň hemmesem ula göreşip ýören pälwanlar. Baýragyňyzy alyp gidiň, şo bäri meň ýanymda gelip gidiň. Kan pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Berekella pälwanlar, göreşiň. Sag geldi. Aziz. Göreş, hawa. Murat, Muratjan. Güýç. Tanyşdyra. Göreş, göreş. Dessan pälwan boldy. Ýeňişden Dessan pälwan boldy. Göreşiň pälwanlar. Göreş. Göreş. Pälwan boldy. Öz pälwanymyz pälwan boldy. Barber, barber Elias. Elias barber. Prawdadan. Çepiň ýakda bar, çepiň ýak. Allamyrat pälwan boldy. Baýraklar. Finala çenli goýuň tok. Finala çenli dire. O dire dire. Parahat pälwan boldy. Ön oldan Türkmenistanyň 12 gezek çempiony Gyrgyzystan döwletinde geçen alyş göreşinden çempiony adamlar. Namart. Göreş pälwanlar. Zahmetler ikili var. Ha sen ne var ha? Bir saat görüştürýän ýöne birini ýykdyrýar. Şoň üçin görüş. Buyurun, berekella, görüş. Ya şu an durun dedim, boldy indi görüş. Mesele yok. Ýöne aýdýan, aýrylyşdyryp goýbermeýän diýen. Hawa. Görürsün. Görüşüyoruz pälwanlar. Takansa görüşüyor. Tok durunca görüştür tok. Tok durunca. Tok durunca görüştür ayırma. Bu görüşüyor. Bu bir mahsus sonu görüşüyor. Türkmen görüşmeleri var. Doğru yürüyen atlar var. Demir demir görüşüyorum. Bir yıkılmasın. Bağlak şu an. Görürsün. Aýtjak bolýanym bar. Bir birine ýöne gelip bermeýän. Ne ortada ak pälwan, Murat ağayan ahı, Mekan pälwan, Yemişten kahraman pälwan. Dogry dämi? Gol oldun. İkisem hormatly adamlar ýurdumyzyň birnäçe çempiony, Türkmen göreşimiziň bize veren pälwanlar, hormatly adamlar. İkisem iň güýçli ussat pälwanlar. Indi göreş çalışdy, ikisi dogry geldi indi. Baýrak nesip eder, göreşin. E düýnki bolan Aşgabatdaky toýda mal baýragyna eýe bolan pälwan, Gahryman pälwan, Mekan pälwan janly baýragyna mynasyp boldy. Gowy göreşlerini görkezdi, uly baýraklary ikisem alan oglan düýnki toýda. Göreşiň pälwanlar. Ine Jepbar pälwan geldi. Garry pälwanlara munam göreşdirmeli Jepbar pälwan. Göreş. Görüş gitmedi. Göreş. Munam göreşdi. Şöhratyny toýunda heyli berjek diýe. Türkmenistanyň birnäçe çempiony bolan Jepbar pälwan Allah. Elini göterip koyar Allah. Allah. Jepbar ve Türkmen halkı tarafından elini Görüş pälwan, görüş. Yarak düşmeni maaş değil. Azrak, izrak. Yarak düşmeni. Görüş pälwan, görüş. Görüş. Murat ağa. Şokta da olursa da ayırt kol. Vurma, ayırt kol. Susulmaz ayır. Vurma. Yarak düş, yarak düş. Aldın. Görüşün pälwanı, görüş. Ne Sultan Murat ağa şu bayrakta ak yürekten goýupdyr pälwany. Emellerini ýetkan. Murat pälwan, Garyşyk dahi, karşıdaşı Alim pälwan. Görüşün pälwanlar. Yıkılmasa takansa goýber tuğ. Görüş kutoýança goýber ayırma. Nerede olmadın? Ayırma. Ben Türkmen milli göreşiniň taryhynda bar-da 10 saatda göreşilen wagty bar taryhda. Bu wagty ýöne arka degirmegi däbi ýerapdyr da arka degirmegi ýeňişi şonda kesgitläpdirler da. Hadi, göreş. Diýdi hem bir kıl talap edilýär göreşde. Ya Ata-babalarymyz şu arka degirmek däbini Irki döwürlerde dowam etdiripdirler-de. Şoň üçin on sagatlap göreşen taryhda pälwanlar bar. Hanyň, begleriň toýlarynda göreşen pälwanlar bar. Ya beri Göreşin pälwan. Yeri gelende. Göreşsin ýöne bir 10 müň tel göreşsin ha. Soň narda bolmadylar şolar. Aýyrdylar, ýenetdiler, bolmadylar. Milli göreşi, 5000 ýyllyk taryhy bar. Ata-babamyzdan, atadan ogla geçip gelen miras. Göreş, göreş. Berekella pälwana, göreş. Berekella, göreş. Soğuk verin, tuha göreş. Muratcan ise verin. Göreş. Göreş. Muratjan pälwan, Azim pälwan, göreşiň pälwanlar. Ine Gahryman pälwan, Garaşykdaky garşydaşy Mekan pälwan. Aýşykdaky Mekan pälwan. Aýdogdy, Gazy Daraň baştanyň radnoý inisi. Öz aramynda Türkmenistanyň birnäçe çempiony adamlar ikisem. Demam aldy. Demam aldy ya aras. Azim pälwan boldy. Özüniň pälwanyny ýene bir sud, sud etdi. Azim pälwan berekella. Düýnem Arş Kahawaýda bolan uly göreşde mal baýragynyň eýesi boldy. Özüniň pälwanyny ýene sud etdi. Dünýäň çempiony ýitdi adamlar şu düýnem. Arslan Hojamberdiýew diýip Gökdepede dünýäň çempiony bar, şony alan oglan şu. Bir el salyp gutlalyň adamlar şu Azim pälwan. Ana ayda siz tamam. Mekan pälwan, Gahryman pälwan. Öýber, saklama Murad aga. Wagty boldy onuň. Aldy, aldy, aldy. Mekan, mekan. Mekan boldy, mekan. Mekan, mekan. Mekan pälwan boldy. Mekan pälwan boldy. Mekan, mekan. ha. Mekan pälwan boldy. Mekan pälwan boldy. Ortadan adam duýman. Ahmet. Şu Ahmet'e bayrak ver. Mekan pälwan boldy. Men aýtdym. Tuwa, ey tuwa. Men dinlemedim. Mekan pälwan boldy. Gahrymanymyň baýragy bar. Mekan pälwan boldy. Gel ýaky, Mekan, Ýaky bäsdeşlerine gel. Ýaky han pälwana gel ortadan. Ali sana gördün mü? Ali abi. Gahryman özüne sorak koray. Ne olma Gahryman sen pälwan oğlum dünýäniň çempiony sen. Böyle bilýär. Adam Bayrak kän ya görüşdürýär. Awa ya mesele däl bayrak. Görüşdürýär. Ya yıkanım gel ha gel gel. Yıkanlar çağırdı mı? Gel pälwan. Yıkan pälwana gel. Çatrak wagt almalyň pälwanlar. Bunlar üç ha. Dur şu yanına dur. Etraf. Ben ne mi de var? ha? Görüşün pälwana görüşün. Tok. Bicerekde takma zat bunu atma. Sat koyur. Karış, karış. Bırak, görüş. Geç. Täge ahym bu, no. Ýetsanlar mı? Karakat. Ýetsany mi? Ýetsany. Hadi emniyet etse. Ben deyince alan çok. Üsmürat pälwan. Nerede? Şunun bir nolu. Bu bölümden. Destan pälwan bilen kim? Mekan Azim mi? Kim? Mekan boşaldı. Mekan. Berekella. Pälwan, berekella. Boşa kaldı. Ýöne sen bana davet ben gerek birinci gerek görüşüm. Ben seni var ya üçüncü klastan elinden tut, men seni tayarlan. Biliyor musun Mekan? Şoň üçin men ağrayım basma. Görüşmelisin şu. Mekan son görüşelim. Arka hak gör. Görüştü. Hiç hili bar, poddeşka diýen zat ýok Şöhrat aga. Ýöne umuman aýdýan-da. Ýa ýaňky wideony göreň, arassa ýaňky. Hiç hili mesele ýok. Parahat bilen kim göreşýär? Siz ýene bärden aldyňyz görürsüňizmi? Ýa aňyr tarapa ýykyldy ahym. Hawa. Ýöne göteren göteren mekan ony. Diýde göteren mekan. Başga birinden soradym ha. Ali Alýoşdan gidip soradym. Ýykdymy diýdim, o ýykdy boldy. Bizem bärden görmeden daw boljak bolsa göreşdirmeli. Hawa, şony aýtdym. Ak Muhammet Gahryman bilen Mekana. Soňundan berýär sana, berýär. Berýär, berýär. Berýär sana, berýär. Görün. Mesele däl. Şu oglanlara Gahryman mynasyp oglan, hemme baýraga. Mä. Ýa, şuny görüşsin, görüşen Gahryman. Ýa göreşdirýär, göreşdirýär. Diňläň adamlar. Biraz ýaş ýuwaşrak bolaýyň adamlar, gaýrat ediň, diňle. Ýuwaş. Görüş. Ortadaky pälwan, Parahat pälwan Garaşykdaky Allamyrat pälwan. Ak pälwan boldy. Ýylan 48-den öküze dalaşgär boldy. Ber baýragyny ber. Şökgi. Şöhrat. Baýragyny. Na, Myrat agaň ýanyndaky pälwan, Aweşikdäki Allamyrat pälwan adamlar. Garşydaşy Parahat pälwan. Ikisem Aziýa ýaryşlaryna, dünýä ýaryşlaryna gatnaşan pälwanlar. Göreş pälwan. Parahat pälwan Türkmenistanyň 12 gezek çempiony bolan, Allamyrat pälwan 7 gezek çempion bolan. Ine iki sany iň güýçli pälwan adamlar göreşip durarlar. Allamyrat pälwan boldy. Aý tutdyňmy tutdaý Parahat. Tutdyňmy tutdaý. Parahat tutdyňmy tutdaý. Berekella Allamyrat pälwan Jepbaryň inisidigini özüň subut etdiň. Finala getirip Göreş pälwany, Dessan pälwan, Azim pälwan, göreş. Awa. Pälwanlar, göreşiň pälwanlar, Azim pälwan Garaşykdaky garşydaşy Dessan pälwan ýeňişden. Göreşiň pälwany, ikisem mynasyp türkmen göreşimize bezeg berýän pälwanlar şular adamlar. Iň ýokary derejäki. Şo ýaňkyny çawulan täzeden agyr görýärler ýene. Täzeden göreşerler. Ýaňky iki sany pälwan çykan. Mekan bilen Gahryman. Närazylyk bolup dur, gaýrat edeliň şoňa. Hawa. Ýaňky dalaşgär bolýar. Aýdyň pälwanlar. Hawa, ýaňky. Ne? Hawa, ýok, göreşi dowam edýär. Göreşi dowam edýär, şu baýraga dowam edýär. Mekan pälwan. Gahryman pälwan. Ýaňy anykladylar. Haýyşt et bunu. Gel, gel Mekan. Ýa göreşmeli, gel, gel. Gelsene Mekan, gelsene. Mekan, gel diýim, gelsene, gel. Ýa nasıl bolupdyr, bäri gel. Bolsunlar, gaýrat ediň, dawat beriň pälwanlar. Dört sany şular. Dört. Hawa. Dört mü şular? Parahat. Hawa, hawa. Gel hadi. Gel hadi. Kalk gör. Ha. Azim pälwan bilen Allamyratmy? Ine adamlar, Azim pälwan gögeşikdäki garşydaşy Allamyrat pälwan. Mekan pälwan ak eşikdäki garşydaşy Akdy pälwan ýylan savaş çerkezden. Özüň boş etseň-ä, ikiňem biliňe agram bermäň-ä biliňe. Ine adamlar şular, öküze bäsleşýär. Soltanmyrat agaň döwletli ojagyndan goýan mal baýragyna eýe bolýar finala çykan. Ýykylandan pul baýragy bar. Görüşiň Paýa, görüş Allamyrat, kurtkany çykarsaň daşyna. Arkasy kakdy Murada. Ine adamlar, bir welaýatymyzda, ýurdumyzda bir tanalýan gaýratly adamlaryň biri Näzim Ödäýewiçiň döwletli ojagynda göreşipdiňiz pälwanlar. Emellerinizi etip galyň, göreşiň, şu gün göreşmeli toýuňyz şu. Göreş pälwanlar, göreş! Göreş pälwanlar, tok, tijek ör, tok. Ýetginjek pälwanlar. Aw. Aw, ola gelmeli däldir o. Bir janly baýrak bar, şundan soň taýýar bolubermeli pälwanlar. Ýetginjekler, ýetginjekler gelsin diňe. Hemmäňize üstünlik arzuw edýän. Ýetginjekler hawa. Okuwy ýaňy gutaran. Şol ýaly bar, şolar gelsin. Armiýadan ýaňy gelen. Ya bundan soňra, bundan soňra. Dolmaýar, garaşýarlar, garaşýarlar. Görüş aksa, yeter, görüş. Hadi. Toýda men habarlaşyn. Oo, şefkatli. Gije alın. Görüş pälwanlar, görüş. Görüş pälwanlar, görüş. Görüş pälwanlar, görüş. Alim pälwan oldu, ber baýragyny. Adamlar, hormatly adamlar, hemmäňiň dykgatyňyza, Mekan pälwan bilen Alim pälwan şu mal baýraga dalaşgär boldy adamlar. Janly baýraga göreşjek ýetginjek oglanlar geliň orta. Janly baýraga bäsleşjekler geliň. Janly baýraga bäsleşjekler geliň. Dolaşdyk döwleseňiz-de. Sen göreşjekmi şolar? Tok bäri gel. Hawa göreşilýär o gelýänler aýtmaýar hawa. Okuwçy bolan geliberýär hawa. Çagyryp pälwanlar gelmegi haýyşt edýär. Ýa, ol bar-a bäri duşsa-da göreşer. Bäri gel. Gahryman pälwan. Gahryman pälwan. Durdyny oturtdum, bolana, jalla göreşde. Näzim Ödäýewiň maşgalasynyň adyna goýlan baýrak bu adamlar şoňa bäsleşýär. Göreş, kim göreş? Dur dur dur. Ine, iki sany ägirt güýçli pälwanyň göreşmesi hormatyna. Daway. E, hawa ine, şu taýda goýberýän. Gel bäri sen gel. Göreşiň ogly bilen göreş. Ölünje bolan Öre bäri gel. Sen göreş. 80 ýaşynda, 87 Dur, ýaşynda. dur. Böyle çalsa. Ya Şoňa böyle çalsa. göreşmeli, pälwanlar şoň üçin bar-a, göreşmeli. Şo ýaş size-de nesip etsin, şoň üçin göreşmeli pälwanlar. Ine ýanyna döwne, Şöhratyň ýanyna baýrak. Al abraýly Elýas. Bulara geldi bayrak. Şaýat pälwan, Ýylan sag çerkezden, garşydaşy Gahryman pälwan. Göreşiň pälwanlar. Abraýly, ýokary derejede bir hormatly enäniň baýragyna göreşdiňiz. Göreşiň pälwanlar. Sylanýan, hormatlanýan zenanyň baýragyna göreşen Gahryman. Ýokary derejede göreşmeli, Şaýat ikiňizem. Arka arka. Çatır çatır. Takım oldun mu? Ruh bilen boldun mu? Hasap, görüş dowam edýär. Daway. Bol, bol, bol. Görüş bol boldun mu? Hasap. Bol, bol. Ay, Gelin bayram. Görüş pehlivan oğlu. Berekallah pehlivan. Gitmedin ha, gitmedin. Hiç Gitme oturstaydı. Pehlivanın nefsizliğini bildirdim mi? Görüş pehlivan gözün aydın. Ey götürülsün biliyor musun? Görüş. Böyle pehlivan Hasan pehlivan görüş. Tok arkasına kalk gör tok. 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 Arkasına kalk bulam arkasına kalk. Al işte Hasan pehlivan. Büyük pehlivan oğlu. Yavuz. Karşıda şöyle pehlivan. Boldun mu diyen? Yavuz, Yavuz. Allah'tan pehlivan ne verirdi? Boldun mu Kenan? Kalk arkasına. Hasap, görüş dowam edýär. Daway gittim. Gittim. Arışta pehlivan. Hasan boldun mu? Karşıdaşı yemişten İlyas pehlivan. Görüş. Berekallah. Berekallah. Görüşün pehlivanla. Görüş pehlivanla. Görüşün. Bayrak ne iptal eder. Görüşün. Görüş görüş kahraman. Görüş. Kime de bayrak verin. Görüş. Yemin etseniz oldu. Yemin o kadar yemin korkun. Çok rahat. Berekallah. Görüş. Görüş görüş. Kahraman. Görüşsene kahraman. Yıkafamıza bayrak var. Görüş yeminlerini tıkalım. Sağ Görsen. Sen ağramalı sağ oldu. Görsen. Premiletsin. Yemin edin ha. Oh berekallah. Görüş. Kahraman. Görüş. Hormat kap. Büyük Hanım hormatını görüş. Görüşseniz de pervara. Berekallah. Berekallah. Görüş İlyas görüşün. Berekallah berekallah. Kahraman pehlivan oldu. Kahramanı ver bayrağı. Berekallah. İnan böyle oldun mu oldu pehlivan? Değil mi? Çok iyi. Çok iyi. Şuna da bayrak versin. Ya bir kılanızı bayrak ver ya. Hayvan. Ağzım oldu mu? Oturuyor oğlum. Beş pehlivan oğlu oldu adamın. Berekallah. Ağzım pehlivan. Yıkanlarını çağır var qaytar. Bir adım o. Kahraman kim? Allah'ın nasıl? Dünya bayrak var ya düdü pehlivan. Basradan bakar etti. Pirneves pehlivan oldu. Pirneves Tabarmet Hoca aýtdan Pirneves pehlivan oldu. Gözüň aýdyň diýim berekella. Bir dönemde adamın toýunda pehlivan oldu. Onun bir ýokary dereje dälmi ödäýsin. Dönüp hocam. Gel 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 gel. Gitme. Yıkanla gelin yıkanla yankı. Yankı bäsleşip yıkan pehlivanla gelin. Gelin gelin pehlivanla. Vatan alın gelin. Dört hadi. Hadi. Gözü. Kargın. İki de okulcu da, iki okulcu Oldu ya. Öyle bilelim. Görüş. Görün pırıştırmıyor mu? Emin ipbelenizin borunca. Özünü bilýän onuň. Men özüm barsa özüm bilen etjek meni. Size tavşırdı özüm. Allah Murat Pehlivan, Ayş'taki karşıdaşı kahraman pehlivan. Düdü pehlivan mıydı? Moskvada işsap beren, okap beren, Düdü pehlivan Şu ikisine hormatlap baýrak goýýar. Şularyň görme gowy göreşi bar. Şoň üçin hormatlap baýrak goýýar 100 manat. Durdy pälwan toýunda gaýtsyn. Özem Durdy pälwanyň özem ýurdumyzda okuwçy döwründe ýurdumyzyň çempiony bolan şulara hormat edip baýrak goýupdy. Toýunda gaýtsyn diýip. Goýan baýram. Tok, saklama, saklama özüňden gutdarýar. Uşagy. Saklama göreş, saklama. Burada göreş saklama. Eýle beýle dawa edýär, aýryp gör. Dawa etse aýryp gör, guşakda dawa etse aýyr. Hiç hili mesele bolmaly däl. Türkmen göreşinde hiç hili mesele bolmaly däl adam. Elin geçir. Arkandan tutturman aýla, aýlatman özüň neme? Elini aýyrdyň. Mertliği, cömertliği, Ata-babamyzyň eden sungaty pälwanlar. Şuny götermeli pälwanlar. Ýagty jahana pälwan bolup geleniňizi äşgär ediň, görkeziň halka. Pälwan bolup doglanyňyzy. Gowy ýazylşyk. Arkalar öp. Agajan bolduňmy? Serdar bolduňmy? Hasan. Hasan göreş gitdi. Daway göreşiň, göreşiň. Gahryman pälwan boldy. Biziň goýan baýragyna Gahryman pälwan boldy. Berekella pälwan. Eýran döwletinde geçirilen 2020-nji ýylda Pähim-paýhas ummany Matarultra aýynda ýaşy tugunly parladan pälwan ýene pälwanyň suwy ýetdi. Gahryman pälwan. Açyk pälwanam Körogly. Berekella pälwan. Açyk pälwan atly Görogluda 40 sany şägirt ýetişipdir. Ýokary derejeli pälwanlary ýetişdiren bir yz goýup giden halypa pälwanlaryň nesli şu Gahryman pälwan. Kim alman getdi? Göreş pälwany wagt. Wagtyny gör, tok. Tok. Burada wagtyny gör, wagt. Tijam, tijam. Ağacan bas. Ağacan unutma. Hani göçeri mi gidelim abi? Göreş pälwany göreş. Göreş men toýuň şu göreş. Beg adam toýunda göreşdi. Göreşiň pälwanlar. Özüňiň pälwanyň suw dediň şu toýda. Ağacan götür. Olaram şoňa garaşýan kadena Murat. E? Näçe minut boldy Murat? Ayında wagt boluberendir oğlum. Görüşme. Göreş pälwany göreş. Göreşiň pälwanlar. Göreş pälwany göreş. Emellerinizi etip galyň göreşiň pälwanlar. Göreş Serdar, Agajan, göreş. Pälwanlar. Göreş. Ağazan, Mihman, Tahtaly. Göreş. Her gaýsyny bir emel etip görüň. Ya bir minut var, bir Göreş. minut, bir minutları var. Göreş pälwan oğlu, göreş. Olaya tutuyorum bunu geçireyim. Dinleyiz pälwan. Göreş. Kalk arkandan, göreş. Davay tutuyorsun, diyeceğim, diyeceğim. Göreşin pälwanı, göreş. Hayır. Konuş oğlum çek bunu çek aşağı. Çek bunu çek aşağı. Oldu mu? Oldu mu? Gitti. Haydi haydi gel seni bir el. Vallahi gitti. Ne yapıyorsun? Parahat pälwan. Yoruldun Parahat pälwan. Orta elmen ağaç dediğim Parahat pälwan. Orta elmen ağaç dediğim. Görüşüm, gel gel gel. Bayrak bak gel. Mihman pälwan. Türkmenbaşy etrabyndan Bezirgen pälwan. Ene bir ullakan baýrak goýlup otyr size hormatlap Parahat pälwan bilen Bezirgen pälwany çagyrýas. Bezirgen bilen görüş Parahat. Gaýdasy. Jemal geljeň goýun baýragyny görüşeňiz. Parahat pälwan, Bezirgen pälwan. Agajan bolduňmy? Serdar bolduňmy? Bol ahyr boldum näme etdiň? Bol çakgan. Bolduňmy? Kalk. Bolduňmy Kerem? Hasap. Görüş, görüş pälwan. Boldy daway et ýemegiňi boldy. Pälwandan boldy pälwan. Berekella. Ine adamlar, Parahat pälwan Garyşykdaky garşydaşy Bezirgen pälwan daýzasynyň goýan baýragyna göreşen adamlar. Jemal daýzasynyň goýan baýragyna göreşýär. Baýrak bärde o baýrak. Bärde baýrak. Gel ayak final alaly. O final alyk bolany. Gel Serdar. Serdar. Daway daway göwün. Göwün. Gel Uruhelen. Yağmur kaynağı lan kulağımı diyor. Adam toyu var mı yağmur? Gel Serdar. Aşkalat'ta pehlivan yağmur pehlivan. Sağ geldi. Sağ geldi. Şular yıksa çağırlar ya çağırlayım final. Dedi. Neme? Canly baýraga bäsleşýän adamlar şolar. Arka elini tutup dur. Pirnebes pälwan. Serdar. Serdar pälwan. Göroldan garşydaş Pirnebes pälwan. Gahryman Allamyrat pälwan Allah Allah wasap goýup elini bar. Ikele görüşýäňiz. Zahmada görüşýäňiz ýöne. Haýyşt etdi. Şeýdemi? Ikele görüşýäňiz baýrak diýip berdi. Goýber. Ikele görüşi. Allamyrat yrza dämi ýa soramaly? Yrzamy ikili? Parahat pälwan özüniň ýene bir gezek pälwan sud etdi. Jemal daýydan goýan baýragyna pälwan boldy. Berekella pälwan. Ay Türkmen görüşünden şikes alýan da bolýar ýany ýok Parahat. Aýagyň agyrdymy? O ikele diýe haýyşt etdi burada. Zahwada görüşüň, yrza dämi ikisi? Näde bolsa bolmuyor. Boldy görüş. Berekella ne? Allah wasap, toýuňlar aýtsyn. Size 50 manat baýrak goýuyor, gapdaldan goýjak. Bam Gel Serdar. Gel beri. Sağ geldi. Sağ geldi. Yine Batır'ım 50 manat koydu şulan üstüne. Allah wasap'ın bayrağın üstüne Batır 50 manat koydu. 100 manat bayrağın var. Görüş. Buldum gitti. Şu görüşlerden okuçular tayar olmalı. Bir canlı bayrağın var. Azrak düşüm çağır. Azrak düş. Azrak düşüm adamlar. Hayış. Görüş Pervana görüş. Azrak düş. Görüş Pervana. Berekella. Berekella. Görüş. Berekella. Akılman Pervan oldu. Çünkü Hani görüş devam etti. Davay. Allah bayramlar nasip etsin. Kovuş bakalım. Tamam. Gel okusu olsun gel okusu. Evim görüşmeyeyim olsa var ya bela alamadı. Almıyor almıyor. Studi talebi. Ya yok. Onunla görüşürüz. Ya böyle görüş gel onunla. Kim koyuyor ama bayrağı? Abi birinci olan kurstaşı. Ha niye öyle? Kim koydu? Ýa ýa gije alynýar zakaz bular. Zakaz zakaz. Adamlar gapdaldan goşulmaň, adamlar gapdaldan goşulmaň. Gapdaldan goşulmaň. Hey hey, onu var ya salma ne Murat ha. O konuşuyor onu nerede? Kimler adamlar? Bağaydılar var şu tarihte böyle konuşuyor. Var ya kalam attılar var ya konuşuyor onu olmadı. Erteden var ya bir Canlı bayrağı! Canlı bayrağı! Göreldin gelin! Näzim Ödäýewiçiň döwlet dojagynda Sultan Myradyň agam döwlet dojagyna mynasyp boldy adama. Kutlalyň şuny. Şüpher bar. Berekella diýip. Nurmyradyň Nurmyrad agam Ya bunların özleri alasın. Oldu mu ki? Ha tutalım elle. İki tane kursus. Adamlar Adamlar gigrek Bayram benimle gel. Gel bak gel. Kahraman bilen mırra. 100 manat. Oldu şunu karıştır da kalma. 200 manat ama 200. Yok 200 manat. Oldu oldu konuşturma yeter. Ya mikrofonda onu ibrak seçtim. Süper oğlu gelin orta gelin. Kaynamayın tuğ, saklaman konuşun. Saklaman konuş, saklaman. Uçağa geçin. Yine bir materyalin var mı ne? Adamlarına kışma adamı. Ahman Pervan ile Murat Pervan. Konuşun Pervanlar. Gel şuraya gel. Mıngmat bilen görüşüyor. Mıngmat görüşüyor. Konuş Pervan'ı konuş. Konuş Pervan'ı. Şöyle sayla var mı? Konuş konuş. Konuş Sayın Murat Kıyı Yılmaz. Konuşun Pervan'ı. O beni konuş. Pervanlar konuş. Şöyle nimet kaydedin. 18 98 çek koyuyor boldu. Ya çat dayı diyor. Gel al. Onun içinde de dayı var. Çat görüş. Görüşsün. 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 Görüş.